Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Şugun 2017-nji ýylyň 13-nji oktýabry, hepdäniň anyny. Gepleşigimiziň esasy bölegine geçmezden ozal günüň ýokun täzelikleriniň käbirleri bilen tanyşaýarys. Amerikanyň prezidenti Donald Trump'ın Iranyň ýakyn gündogurdaky agressiýasy diýip häsiýetlendirýän hereketlerini jogap çärelerini yglan etmegine garaşylýar. Şol bir wagtda anyny etmeli çykysynda Trump'ın Tehran bilen dünýäniň iri alty döwletiniň arasynda baglaşylan ýadra şertnamasynda galjakdygy aýdylýar. Gurrun gidýän lalasyk 2015-nji ýylda baglaşylyp, onda Tehranyň öz üstüne alan borçnamalarynyň netijesinde Irana girdilen halkara sanksiýalary gowşudylypdy. Russiýa Amerikanyň Baltik döwletlerindäki soňky hereketleriniň çäginde Kaliningrad hewtine özüniň kämil ýaraglaryny ugradyp biler diýip habar seriýetleri ýokary derejeli Rus resmiýetiniň sözlerini getirýärler. Parlamentin aşaky öýüniň gorunma komitetiniň başlygy Vladimir Şamanow Kremliň özüniň günwatar, şoltanda NATO döwletleri Polşa we Litwa bilen terhetleşen sebitlerinde goşmaça İskender raket ulgamlaryny ýerleşdirip biljekdigini aýdypdyr. Şamanow munyň Polşada Amerikanyň ýaragly brigadasynyň ornaşdyrylmagyna jogap boljakdygyny aýtdy. Ol bu hereketiň halkara ýalyşyklaryna düýüp götür çapraz gelýändigini hem sözüne goşdy. İskender ulgamy adaty we ýadra raketalaryny 500 kilometr ağırlygy çeline atmagy ukyplydyr. Mundan Moskwa Amerikany Polşada we Baltik döwletlerinde bir kanun ýagdaýda harby birikmelerini ýerleşdirmekde aýplap, munyň Russiýa bilen NATO'nyň arasyndaky gelinen ýalyşyklary çapraz gelýändigini aýtdy. Amerika we NATO resmiýetleri bu aýplamalary reddetdiler. Qazaqstanyň saýlaw komissiýasy 15-nji oktýabrda goňşy Kyrgyzstanda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryny gözegçilerini ýolamajakdygyny aýtdy. Komissiýa Kyrgyz prezidenti Almazbek Atambayewiň Qazaqstanyň ýurdun saýlaw kampaniýasyna goşulýandygy baradaky aýplamalaryny toslama diýip adlandyrdy. Qazaqstanyň saýlaw komissiýasynyň wekili biziň ýurdumyzyň Kyrgyzstanyň prezidentlik saýlawlaryna nähildir bir görnüşde goşulýandygy baradaky islendik gepiň öňüne almak üçin biz gözegçilik etmek çakylygyny reddedýäris diýip bellidi. 7-nji oktýabrda prezident Almazbek Atambayew Kazak resmiýetlerini Kyrgyzstanyň içerki işlerine gatyşmakda we açyk bir görnüşde prezidentligi dalaşgar Umurbek Babanowy goldamakda aýplady. Moskwa Amerikany Rus harby resmiýetlerini wiza bermezlikde aýplady. Gurrungy gidýän resmiýetler Birleşen Milletler Guramasynda Amerikanyň raketa goranyş ulgamyny tanqidlaýan Rus-Xitay briefinginde gatnaşmalydylar. Russiýanyň Gorunmak ministrliginiň Halkara Gatnaşyklar komitetiniň wekili Aleksandr Yemelýanowyň aýtmagyna görä, Moskwa bu briefinge Russiýanyň baş harby ştabynyň esasy operativ bölüminiň başlygy general-leytenant Andrey Tretyagyň ýol başçylygyndaky delegasiýany ugratmakçy bolupdyr. Olara wiza berilmedi diýip Yemelýanow briefingiň öň ýany ma'lum etdi. Russiýa bilen Xitay uzak wagtdan bäri Amerikanyň raketa goranyş ulgamlaryny tanqidlap gelýärler. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Russiýadan S-400 ýer-howa kysymly raketa ulgamlaryny satyn alandan soň häzir üstünde işlenilýän S-500 ulgamyny hem almagy gyzyklanma bildirýändigini ma'lum etdi. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen gepleşiklerimizde biz diňe bir S-400 bilen çäklenmedik. Biz S-500 barada hem gurrun etdik, diýip Türk mediýasy Erdoğanyň sözlerini getirdi. NATO agza Türkiýanyň Russiýadan S-400 ulgamyny satyn almagy käbir günwatar döwletleri tarapyndan Moskwanyň Siriýadaky we Ukrainanyň gündogrundaky konfliktlerdäki roly sebäpli ýaranyga garşy edilen bir ädim hökmünde häsiýetlendirdi. Mundan başga Rus ýaraglary ýaranyň goranyş ulgamyny integrasiýa bolup bilmeýär. Emma Erdoğan Ukraina we Seriýa eden saparyndan soň bu aladalanmalary reddedip çykyş etdi. 2017-nji ýylyň 9 aýlarynyň jemi boýunça Awganistanda parahat ýylatdan helakçylyga uçuranlaryň sany 6% azaldy diýip Birleşen Milletler Guramasy maglumat berýär. Gaderli dinleyijiler, siz günüň möhüm habarlarynyň käbirleri bilen tanyş bolduňyz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günnälik bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12-nji oktýabrda Balkan welaýatyna iş saparyna bolup, awada Terhet galasynyň täze binalar toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisini geçirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy prezidentiň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalaryna garaşsyzlyk baýramyny jemgyýetçilik tertibini saklamak üçin anyk tawsyryklar berenligini habar berýär. Neşriň maglumatyna görä prezident aýdymsal şoğunly el çarpışmaları arasynda Terhet galasynyň täze binalar toplumynyň ulanylmagyna ak bata berdi. Soňra prezidente iň täze harby tehnikalaryň nusgalary şol sanda söwüşen we gödökçilik gämiler, katerler hemde ýörüýte tehnikalaryň dürli görnüşleri görkezildi. Harby deňiz güýçleriniň maddi enzamlaryň binýadyny puwtalandyrmagyň çäklerini iň döwri wagt tehnik terişdeleriň hemde enzamlaryň satyn alynýanlygyny bellemek gerek diýip habarda edilýär. Emma täze diýilýän tehnikalaryň hasan we haýsy ýurtlarda nähil şertlerde satyn alynanlygy aýdynlaşdyrylmaýar. Binalaryň açylyş dawrasyndan soň Terhet galasynyň maslahat salyna Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisi geçirildi. Mejlisde prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalarynyň ünsüni Tadakanyň sözleri bilen aýtsak, esasy bir mesele garaşsyzlyk baýramyna görülýän taýýarlyga çekdi. Adatlyk radiosyna oktýabr aýynyň başyndan bäri gelip boşýan habarlara görä, ýurtda garaşsyzlyk baýramyna giňden taýýarlyk görülýär we adamlary mejburi ýagdaýda repetisiýalara çekmek dowam etdirilýär. Garaşsyzlyk baýram Aşgabatda ýapyk günalarda we söwüş sungaty boýunça geçirilen 5-nji ady oýunlar ýapylandan bir aý soň geçirilýär we adatlygyň yerli habarçylar bilen gurrundaş bolan raýatlar büdjet işgärleriniň we studentleriň köpçülik çärelerine taýýarlyk görmekden haly solanlyklaryny gurrun berýärler. Prezident Berdimuhammedow hökümet mejlislerinde hemişe bayramçylyk dawralarynyň we beýleki çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesinde uly türkmen toý görnüşinde geçirilmegini berk talap edýär. Bu talap yerli finçilerin tasdiklamagyna görä, çäre mümkin bolýança köp adamyň çekilmegini aňladýar. Yerli finçiler prezidentiň ullan çäre gurnama köwgesiniň ýüzlerçe adamyň günnelik durmuşyna, güngüderanyna, fizik hemde uruh saglygyna yaramaz täsir ýetirýänligini aýdýarlar. Adatlyk radiosy şu aýyň başynda garaşsyzlyk baýramyna taýýarlygyň Aşgabatdan soň Balkan welaýatynda hem başlananlygyny habar berdi. Yerli çeşmeler 2-nji oktýabrda başlanan taýýarlyk çärelerine ýa-da marşrutkalary büdjet işgärleriniň hususan saglyk magarif medeniýet işgärleriniň ýüzlerçesiniň çekilenligini habar berdi. Öýlen saat 3-de başlap giýişlik saat 6-da görewini tamamlanýan marşrutkalar Balkan şäherinde köne futbol meýdançasynda geçirilýär. Aýdylmagyna görä region merkezinde geçirilýän marşrutkalary etrap, owa ýerlerinde ýaşaýan büdjet işgärler, ýokary klas okuwçylar hem çekilýär. Garaşsyzlyk baýramyny adatça harby parat hem geçirilýär we prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine gatnaşçylardan bu gedekki harby paradyň hem ýokary derejede geçirilmegini talap etdi. Bu paratda täze satyn alynanlygy aýdylýan harby tehnikalaryň mümkin bolýança giňden görkeziljeğini çaklamagy esas berýär. Yerli finçiler Türkmenistanyň ýyllygyna geçirýän köpçülik çäreleriniň häzirki ykdysady kynçylyklar wagtynda juda artykmaşdygyny we adamlaryň ýagdaýyny hasy kynlaşdyrýanlygyny aýdýarlar. Şahsy howpsuzlyk aladalar täýäpli adynyň aýdylmalygyny toran 70 ýaşly Aşgabatly finçi Adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde Berdimuhammedowyň talap esasynda geçirilýän köpçülik çäreleriniň olara bir ýa-da käte 2 aý öňünden görülip başlanýan taýýarlygyň ýurdun ykdysadyetine, diýmek döwlete ummasyz uly meçherde ziýan ýetirýänligini aýtdy. Mundan başga köpçüliklerin çäreleri we olary taýýarlyk bilen bagly käte adam helakçylygynyň hem bolýanlygy habar berilýär. Emma resmi Aşgabat bu habarlary ne tasdikleýär, ne de red edýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Türkmenistan'na döwlet tarapyndan girdilen görkezmeler we çäklendirmeler sebäpli paýtaçy daýhanlaryň ýyl ahyrynda girdijisiz kösenýänligi aýdylýar. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Marly daýhanyň aýtmagyna görä, kärindiçiler paýtaýan kombaýnlaryň ýetmezçiligi diýenligi sebäpli ýetişen hasyly el güýji, ýagny ýygymçylaryň kömegi bilen ýygmaly bolýarlar. Olol daýhanlar ýygymçy tutup, olary paýtanyň her kilosyny 20 teňgeden töläp ýygdyrýardylar. Emma ýokurdan berilen görkezmeler esasynda inni 2 ýyldan bäri daýhanlar ýygymçylara her kilogram paýtasy üçin 40 teňge tölemeli bolýar. Bu bolsa 2-3 hektar ýeri bolan daýhanlaryň ýylyň soňuna girdijisiz galmagyna getirýär diýip adynyň efirde azalmalygyny soran Mary welaýatynyň ýolutyn etrafynda ýaşaýan daýhan gurrun berdi. Onun aýtmagyna görä, türkmen häkimetleri ýygymçylara has köp pul tölemek arkaly olary höweslendirip, hasylyň gysga wagtda ýygylmagyny gazanmak isleýärler. Emma türkmen häkimetleri döwlet tarapyndan paýtanyň satyn alyş narhyny ençeme ýyl bäri ýokurlandyrman gelýär. Bu bolsa ýygymça 1 kilogram paýta ýygan üçin 40 teňge tölen daýhanyň ýyllyk hasaplaşygyna boş çykmagyna sebäp bolýar. Üstesine de aýratyn goşmaça tutumlarym ýylyň ahyrynda daýhany girdijisiz goýýar. Emma ýoluşçylary daýhanlaryň girdijisi gyzyklandyrmaýar. Olar bar bolan hasyla iýe çykyp, ýygyma näçe tölenýänligi barada görkezme berýärler. Gowatça 1 ýyllap ýyde geden, onu ýetişdiren daýhan bolsa girdijisiz galýar diýip Marly daýhan belleýär. Geçen hepden ahyrynda Türkmenistanyň goňşy Özbegistandan 500 sany paýtaýan kombaýny satyn alyndygy we olaryň käbirleriniň eýem ýurdun daýhan birleşiklerini paýlanyp berilenligi habar berilipdi. Bu vaka Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu ýylyň başynda paýta ýygymynyň depkininiň pesdigini aýdyp, munyň sebäplerini paýta ýygan maşinlaryň azlygyny görýändigini aýtmagynyň ýygyanyna gawat geldi. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Marly daýhanlaryň ençemesi özbek paýta ýygan kombaýnlarynyň köp hektarly ýeri bolan emildarlara berilendigini aýdyp şeýle diýýärler. Özbegistanyň satyn alyndy diýilen 500 sany paýta ýygan maşinlar Xanhovuz massivi ýaly ýerlerde köp hektarly emildarlara berildi. Şeýle bu maşinlar 2-3 hektarly daýhanlaryň ýerini işletmek mümkinçiligi juda çäkli. Sebäbi kombaýnlar aýlanyr ýaly paýta meýdanlarynyň gyralary tekiz däl diýip ýol ötönli daýhan aýdýar. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan daýhanlaryň ençemesi ýurtda döwlet tarapyndan üpçün edilmeli tehnikanyň, dökünüň we suwuň ýetmezçilik edýändigini ýa-da öz wagtyny berilmeýändigini we goşmaça tutumlar sebäpli özleriniň alýan hasyl pulunyň başga eklenjine ýetmeýändigini aýdýarlar. Şeýle dolar paýta hasylyny diňe döwlet tarapyndan kesitlenen narhdan satyn alyp bolýanlygyny ünsü çekip, esasan ykdysady azatlygyň ýokdugyny, ýere, suwa, ekjek ekinlerini, haçan we näme ekmelidigini, öndürilen önümlerini ygtyar berilmeýänligini belleýärler. Şu ýylyň 26 awgustunda Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary paýtaçylyk hakyna kanunyň taslamasyny ara alyp maslahatlaşanlarynyň soň bir agzdan kabul edenligini ma'lum etdi. Resmi metbuatda bu kanunçylyk taslamasynyň Türkmenistanyny paýtaçylygyň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny keskitlemegi hemde paýtanyň paýta ýönümleriniň dolanşy bilen baglanyşykly gatnaşyklary kadalaşdyrylýandygy aýdyldy. Emma gurrun edilýän keskitleýiji esaslarda bu gatnaşyklarda paýtaçy daýhanyň ýüzbe-ýüz bolýan problemalarynyň çözgütleriniň göz öňünde tutulup tutulmanlygy ma'lum bolman galýar. Şu ýyl Türkmenistan paýta ýygymyna 30 awgustda başlady we prezident paýta hasylyny 27 oktýabrda bellenjek garaşsyzlyk gününe çenli tamamlamagy tapşyrdy. Şu ýyl ýurtda 1.050.000 tonna paýta hasylyny almak planlaşdyryldy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Aşgabatyň parahat etrapçylarynyň käbirinde mundan 1,5 ýyl çemesi odal täzelenen ýyladyş turwalary gaýtadan çalşyrylyp, köçelerde ýeni gadaw işleri geçirilýär. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä şu günler parahat 1 we parahat 2 drop 1 drop 2 drop 3 etrapçylaryndaky adyndan 12 köçede bir wada gadaw we turwalary çalşmak işleri amala aşyrylýar. Bu köçelerin ähli hem mikroraýonyň içindäki köçeler olaryň atlary ýok.
çok yönü şol aňyrdan gelýän Aýdaly Yunus Emre köçesini, Ýaşlyk köçesini ýa-da Beýlekür köçeleri çykmaklykda şo köçeleri kesip geçmeli bolýan gadylýan köçäniň hem gunnogorunu hem gunmataryny awtolary giýirmekligi, gadagarlygy görkezýän ýüzüni aýyrmak kereçilik belgisi goýulan nişan oturdular. Şu taýdaky garyw işleri inni bir hepde çemesi wagt bäri dowam edýär. Dip parahydyky etrapçasynyň ýaşaýjysy synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Ýatladyp geçdik agdalýan etrapçalaryň köçelerinde turwalar çalışmak we munyň bilen bagly gadyw işleri 2015-nji ýylyň 2-nji çäreginde geçirilipdi. Şonu 30 çemesi köçede bölekleýin 6 aýlap gadyw işleri geçirilip, ýaşaýyş jaýlaryna barýan ýyladyş sistemasyna degişli turwalaryň we telefon aragatnaşygy bilen bagly kabel liniýalarynyň dolulugyny täzelenýändigi aýdylypdy. 2015-nji ýylyň ahyrynda turwalar we kabel liniýalary çalşyrylandan soň köçeler düzlenip täzeden asfalt düşüldi. Ýöne şonda edilen işleriň talaba laýyk amal edilmändigine 2016-njy ýylyň başynda ýagny gyşyň güni bu sebitdäki ýaşaýyş jaýlarynda ýyladyş sistemalarynyň işlemedliginiň we şol köçelerde täzeden gadyw işleriniň geçirilmeginiň şaýatlyk edýändigine parahydyň ýaşaýjylary adatlygy gürrüň beripdiler. Aşgabatyň şäher we Köpetdağ etrap häkimligi şeýlede bu ýerde awatlaýyş işlerini geçirýän işärlere gödäwçilik edýän resmiler şol bir köçelerde her ýyl diýenýaly gaýta-gaýta gadyw işleriniň geçirilmegine gyşa taýýarlyk işleri diýip, munyň anyk sebäpleri barada düşündiriş bermeýärler. Bu sebäpden käbir ýaşaýjylar bolsa 2016-njy ýylda ýüze çykarylan kemçilikleriň geçen gyşyň dowamında düzedilmändigine, olaryň şu ýyl gyşyň başlanmagyna bir aýdan hem az wagt galanda ýatlaryna düşündigini aýdýarlar. Geçen gyş 2 aýlap, 3 aýlap birinji aýlarymyz ýylamady, şu aýlar ýylamarlyk sebäplen elektrik toguny, gaby ullanmaly bolduk, olaryň gödüňe tutulan artykmys tölegler tölemeli bolduk. Ýöne şu wagt edýän işleriniň bir soňy haýır bolsun, kuny işläp soňundan 2 aýlap ýene-de ösüp durmagy, turbalaryň ýarynmagy bolmagaýda diýip dilek edýär ýaşaýjylar. Hakykaty gyşyň alda soňuny soňuk otoglarda ýetiren ýaşaýjylar aýdýarlar. Dip Bugaýew ýaşaýjylara salgylanyp gürrüň berdi. Galy berse dol gadyw işler sebäpli köçeleriň ýapylmagynyň ilatyň awtolog gatnawyna şolsanda sebäti tiz kömek ýaly zerur ulaglaryň gelmegine de bökdönçlikler döredýändigini sözüniň üstüne goşdy. Mundan başga gadyw işleriniň geçirilýän köçeleriniň golaýynda çağalar baglarynyň we mektepleriň oňundan gowranyň ýerleşýändigine üns çekilip, gadylýan çukurlaryň töwereginde tekniki howpsuzlyk çäreleriniň dolu amal edilmändige aýdylýar. Ateneler şol işleyen tehnikadan şikes alaýmasyn ýa-da bolmasa garlyp taşlanyp gidilen daşna hiç ýyly germek edilmedik, çukurlara ýykylaýmasyn diýip gara derdi alýalar. Dip Bugaýew bellidi. Ýatladyp geçdik agdalýan köçeleriň aglawasy şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söýüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagyna bir näçe aý galanda awatlanyp, olurdy täze asfalt düşemek işleri geçirilipdi. Dünýäde energiýa terişdeleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan Türkmenistanyň millionlarça maýly terişdesi harçlanan bu köçelerdäki asfaltlaryň sökülmegine we olaryň gaýtadan awatlanmagyna döwlet büdjetinden goýberilýän puluň möçeri barada kelam agysyz aýdylmaýar. Bu barada resmi metbuatda hem mesele gozalmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbulda türkmen migrantlar biri-birini pyçaklady. İstanbul'un Ümraniye diýen ýerine ýerleşýän bir öýde biri zenan 3 erkek Türkmenistanly migrantlaryň öz arasynda çykan uruşda 2 adam pyçaklanyp ýaralandy. Olardan biri gata agyr ýagdaýda.
Kaç kişisiniz orada? Öbür tarafta arkadaşlar kimdi? 4 kişi mi? 4 kişi miydiniz siz orada? Türk telekanallarına we internet neşirlerine berilen maglumata göre Türkmenistanyň raýaty migrant Muhammed Azizov, Gül Yağmurova, İkram Ereşew we Babahan Ereşew daglar bilelikde 12-nji oktýabrda gije sagat 2 töwereginde Esenşehir mahallesiniň Leylak köçesindäki bir jaýyň ýerdeminindäki öýde alkogolly içki içmäge başlapdyr. Aradan bir salym geçenden soň türkmen migrantlar Muhammed Azizov bilen İkram Ereşewiň sözü ağlaşyp olaryň arasynda uruşdyrypdyr. Olaryň dawasyna Babahan Ereşewiň goşulmagy bilen Muhammed Azizov aşgana gidip ol ýerden pyçak alyp gelip olara hüjüm edipdir. Wakada Muhammed Azizov atly türkmen migrant tarapyndan pyçaklanan we öňe sürilýän İkram Ereşew bilen olary aralamaga synaşan Babahan Ereşew hem pyçaklanyp ýaralandyr. Uruş jenjeliň arasyndan sypyp daşary kaçyp çykan Gül Yağmurova atly türkmen migrant bilen daştogorokdaky adamlary kömege çağırypdyr. Ben motosikletle yolda ilerlerken kadının biri önüme atladı. Birini öldürüyorlar dediler. Yardım istediler. Ben de polisi çağırdım. Yerli ýaşaýjylaryň habar bermegi bilen wakanyň bolan ýerine polis we tiz kömek gullugynyň işgärler gelipdir. Wakanyň bolan ýerine gelen polisler illeşlerini pyçaklamakda güman edilýän Muhammed Azizov atly türkmen migranty göz astyna alypdyr. Türkmen puwatynda çykan habarlarda aýdylyşyna görä Istanbulyň Ümraniýa ilmi barlyk hastahanasyna äkidilen boynu bilen döşünden pyçaklanan türkmen migrant İkram Ereşewiň ýagdaýynyň agyrdygy ma'lum edilýär. Yeňil yaralanan türkmen migrant Babahan Ereşewiň hem şol ýerde saglygyna seredilýäni bildirilýär. Türkmenistanyň illeşlerini pyçaklamakda aýyplanyp göz astyna alynan Muhammed Azizov atly türkmen migrant bilen waka barasynda soraga çekiljek türkmen migrant bilen Gül Yağmurova ol ýerden Dudulludaky Şehit İsmail Akkoýunyň adyny göterýän polis merkezine äkidilipdir. Polis çeşmeleriniň metbuata beren beýannamasynda waka bilen baglanşykly derňew işiniň dowam edýänligi bildirilýär. Yer gelenine belläp geçdik, Türkiýe türkmen migrantlarynyň agdykly edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugy ýurtdaky türkmen zähmet migrantlarynyň sanynyň ýüzlerçe müňe baryp ýetýänligini bildirýär. Türk mediasynda türkmen migrantlaryň gatnaşmagyna bolýan kriminal ýagdaýlar barasynda ýygyderli maglumatlar berilýär. Bilermenler bolsa türkmen migrantlaryň aşy köpliginiň iş hem ýaşaýyş şertleriniň olaryň kriminal ýagdaýlara goşulmagyna sebäp bolýanyna üns çekýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündüligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Trump ýadro ulalaşygyndan çekilmeýän Tehrany tankydlar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň 13-nji oktýabrda etmegini giňden garaşylýan çykyşyny onuň Iranyň ýakyn unnurdaky agresiýa hökmüni görýän ýagdaýlaryny basyp ýatyrmak üçin çäre görmäge çağırmagyna garaşylýar. Ýöne Tehran bilen täsirli ýurtlaryň arasyna baglanşylan ulalaşykdan hem el çekilmeýär diýip Amerikaly resmiler aýdýarlar. Trump'yň garaşylýan ýüzlenmesinden bir näçe sagat ozul peýda bolan we aktamdan ýaýradylan Tehrana täze strategiýanyň esasy elementlerini görkezýän beýanatda prezident İran hökümetiniň ölümi we ýykan ýumranlygy ýykyn etmegini soňlandyrtmak ugruna tutuş dünýäniň bize goşulmagynyň wagty geldi diýdi. Amerikan mediýasy atlandyrylmazlyk şerti bilen çykyş eden resmiýlere salgylanyp Trump'yň 2015-nji ýylda gol çekilen ulalaşygyň Birleşen Ştatlaryň milli howpsuzlyk bähbitlerini gavat gelmeýänligini we Tehranyň ballistik raketalary kämilleşdirmeginiň hemde regional konfliktlere meçhul bermeginiň ulalaşygyň ruhuny ters gelýänligini aýtjakdygyny habar berdi. Ýöne ol Iranyň sanksiýalaryň gowşadylmagyna jogap hökmüni ýadro hereketlerini togtatmak boýunça borçnamalaryny tekniki taýdan berjay etmeýänligini yglan etmez we oňa garşy sanksiýalaryň täzeden girizilmegine çağırış etmez diýip resmiler aýdýarlar. Muňa derek Trump Tehran sanksiýalaryň gowşadylmagynyň peýdalanmagy dowam etmekçi bolsa Kongresde täze we has talap edici kanunçylygyň kabul edilmeligini, muňa da Tehranyň boyun bolmalydygyny ünsü çeker diýip resmiler belleýärler.
Prezidentin çıkışının öň ýany agtamdan ýaýradylan beýanatda İran hökümetiniň durnuksuzlaşdyryjy täsirini güýçden düşürmek, onuň agresiýasyny hususan onuň terrorçylygy we jeňçileri goldamagyny çäklendirmek, şeýle-de onuň ýadro ýaraglaryny edinmeginiň öňüni almak maksatlaryna gönüktirilen strategiýalaryň ugurlary agdalýar. Beýanatda Trump'ın administrasiýasynyň Irany, aýratyn onuň Revolýusiýon Gwardiýa gullugyny, onuň ziýanly hereketleri niýetlenen gaznasyny böwet bolmak uğruna, şeýle-de gullugyň Iran halkynyň baýlyklaryny zor bilen almagyna garşy çykmak üçin iş alyp barjakdygy aýdylýar. Ýöne beýanatda Revolýusiýon Gwardiýa korpusyny terrorçy gurumy ulan edip etmezlik barada agdalmaýar. Iran hökümeti bu barada Trump'ın administrasiýasyny öňünden duýduruş berip, şeýle ulan edilen halatyny ölçegleş jogap gaýtaryljakdygyny aýdypdy. Şol bir wagtyň özünde Trump administrasiýasy Revolýusiýon Gwardiýa korpusynyň adam hukuklaryny agyr kemsitmegini we onuň Amerikan raýatlaryny we beýleki daşary ýurtlar raýatlary ýalan ýaşyryk aýyplamary bilen adalatsyz tutuk etmegini ýazgyrtmak üçin halkara jemgyýetçiligine iş alyp barjakdygyny beýan etdi. Beýanatyň esasy mesele hökmüni prezidentiň administrasiýasynyň Iran rejimi bilen ýadro ýaraglarynyň arasyndaky ähli ýollary böwetlenjekdigi aýdylýar. Trump'ın 13-nji oktýabrda Washington wagty bilen öýlen saat 10:45-de çykyş etmegine garaşylýar. 2015-nji ýylyň iýulunda dünýäniň 6 täsirli ýurdu ýagny Birleşen Ştatlary, Britaniýa, Fransiýa, Germaniýa, Hytaý we Russiýa bilen Iranyň arasyna baglaşylan ulalaşyk oňa garşy girdilen sanksiýalaryň gowşadylmagyny muňa derek Iranyň ýadro programmasynyň çäklendirilmegini düzgünleşdirýär. Trump prezident Barack Obamanyň döwründe gol çekilen bu ulalaşygy gaýta-gaýta tanqid edip gelýär. Geçen ay Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna eden çykyşynda Trump bu ulalaşygyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň şu wagta çenli gol goýan erbet we iň bir ýeke taraply ulalaşyk bolanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň kanunçylygynyň talaplaryna görä administrasiýa her 90 günden bir gezek Iranyň ýadro ulalaşygyny ıgrarlydygyny we munyň Birleşen Ştatlaryň milli bähbitlerini gabat gelýänini güwa geçip durmaly. Trump administrasiýasy mundan öňe 2 gezek Iranyň ulalaşygyny talaplaryna berja edýänini tasdiklady. Gepler Adatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeli bilen men Şaýmerdan Ulumrady kabuldan. Awganystana dünýä jemgyýetçiligi kömek edýär. Halkara guramalaryň kömegi bilen ýurtda durly ulgamlarda ösüş işleri amala aşyryldy. Halkyň durmuş ýagdaýynyň golaşmagyna ol öz täsirini ýetirdi. Ýöne awgan türkmenleri dünýä jemgyýetçiliginiň goldawundan kän peýdalanyp bilmeýär. Onuň sebäbini türkmen wekilleri awgan türkmenleriniň arasynda ýokary bilimli adamlaryň azdygynda görýär. Şonuň üçin awgan türkmenleriniň ilim bilime aýratyn üns bermeldigini türkmen wekillerinden biri Abdulgany Çerkez aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, onuň bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Peýdalanyp bilen ýok. Awganistan türkmenlerine ýok hatarynda diýany görülýär. Türkmenlere 4 million miller diýer. Ýene-de şondan darada bir wezirimiz bar. Hökümetden hakyň bolmasa, ol gelýän kömeklerden hem hakyň bolmaýar. Şu hökümetde bar milletler onu Türkmenin eline degirmen başga taýfalar, awgan bolsun, täjikler bolsun, hazaralar bolsun, başga milletler hemejige olup gelýän kömeklerden haýyrlandylar. Ýollar gurşuldy, mektepler gurşuldy. Ýene Türkmenin mantykasyna baryp görseň, ola aýdylýan milliardlar dolary bir qatra, ýani kemaş degmendir diýersiňiz. Hiç bir bolan iş ýok Türkmenin mantykasynda. Halkara insanperwer guramalar bar. Olar kömek etdiýär. Bir himayet etýän ýok. Himayet edilmese hökümet tarapdan 30 ýylam ýençgide ýaşan ýüregiden türkmen, ýüregi ölen türkmen. Ýol görkezýän ýok. Ýol görkezýän bolmasa, baş ýok, hökümetden neferi bolmasa, kömeklerden imkany ýok peýdalanyp bilse. Okuwsuz türkmeni näme aýbatjak? Türkmenleriň hem geňeşleri bar, medeni jemgyýetleri bar. Olardan halk peýdalanyp bilýär. Ýok, türkmen bir agdil bir bolsun, türkmen össün dip duran nämäni göremiz ýok. Yo şoralardan hem bolup duran hiç bir peýdany göremiz ýok bilere. Imi tafaryan aýyndasyndan şu gepler hem aýdylan ýok türkmene. Indi ölleri bir ayağa kalmasa okuw bilen, indi wagty gelen biller uwukdan açylsak, ayağa kalsak, bir össek, oglan uşaklarymyz bir onu okutup ýaxşy terbiýe berip, türkmenligine hoş bolar ýany gepler aýdyp, taryhyna aýdyp berip, ýüregini göterip, türkmenim kelle göterende däminde türkmeni gowurup bilmeýärler diýip şon ýany gepleri aýdyp düşündirip bolsa, ana onda bolar. Awganistanda söz azatlygy we medpugat erkinligi bar.
başga milletlerin dilinde televizorlarda gepleşip berilýär, radiolarda gepleşip berilýär, gazet, jurnal çap edilýär. Türkmenlerde gepleşip berer ýa-ni telewizionam ýok. O asandaş bilen kança telewizionlar bar. Şonundy bir istishan yok Türkmenlerden bolsa, şu Türkmenler hakda geplese Türkmenlerin kellesini aşşak bolup hazaralarda bärsinden ondan süýşük istishan bar telewizyon istishanlary. Hazarany östürjek bolup şu milleti bir ayağa kaldırjak bolup köşetýärler. Peştunlardan, Tajiklerden, Özbeklerden de Türkmen biçarede 4 milyon we Türkmen we bir oňa üçin bir telewizyon ýok. Ondan döwleti telewizyonundan bername berilse bir yarım saat Otayda hemsayamız Türkmenistan boldu. Türkmenistan, Türkiye diýdiň şu taraplardan birileri bir himayet bolup başga milletinki ýani. Himayet bolmasa, ykysatdan pes bolsaň, biller Türkmenden aýbam ýok. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.